Salam hormatly watandaşlar. Men ýene-de siziň bilen Myrat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen MHM gulluklary aktiwistlere, graždan aktiwistlere we liderlere edýän hereketlerini hereketleri boýunça gürleşjek bolýan. Şu gepleşigiň başlamaka men bir zat aýdyp belläp geçesim gelýär. Birinji bilen biz aktiwistler nämedigini, graždan aktiwistler nämedigini we liderleriň arasynda tapawutlaryny göreli. Aktiwistler. Aktiwistler hereketleriň aktiwistleri bolýar ýa-da partiýanyň aktiwistleri bolýar. Aktiwistler jemgyýetdäki adamlar ýurduň içinde syýasy maksatlary öňüne goýup diktatura garşy göreşýän adamlar. Olar içinde-de bolup bilýär, daşynda-da bolup bilýär. Gurlan diktator sistemany üýtgetmek üçin syýasy taýdan göreşýän adamlar. Olar bir partiýanyň ýa hereketleriň agzalary bolup bilýär. Ol ýaňky esasy maksady olaryň diktator režime garşy göreşmek we adamlara hereketleriň düzgünnamalaryny, programmalaryny düşündirmek. Adamlary oýantdyrmak. Mysal üçin alaly DWT aktiwistleri. Bular mitinglere, protestlere goşulýar, zoom protestlere goşulýar. Bular ýaňky çat aktiwistine jemgyýet jemgyýetçilik düşünjeleri düşündirmek boýunça, bular jemgyýet bilimleri artdyrmak artdyrmak boýunça işler alyp barýarlar. Mundan beter listowkalar paýlaýarlar, ýaňky sosial ulgamlaryň içinde ýaňky sosial setler diýýär-de, Facebook, Imo, Telegram we beýleki sosial ulgamlarda listowkalar, maglumatlar, kanunlary, konstitusiýalary we şuňa meňzeş maglumatlary paýlaşýarlar. Bularyň esasy maksady Türkmenistandaky diktator sistemany ýatyrmak we demokratiýa we demokratiýa gymmatlyklary, o diýmek adam gymmatlyklary öňe goýup şol Türkmenistany demokratiýa tarap ugrukdyrmak. Ine şular ýaňky hereketleriň aktiwistleri, partiýalaryň aktiwistleri. Indi biz seredip geçeli, ýaňky graždan aktiwistleri näme? Graždan aktiwistleri olar edil hereketleriň, partiýanyň aktiwistleri däl-de, olar jemgyýetiň içindäki, halkyň içindäki problemalary çözmek boýunça, adamlara ýaňky ýaşaýşy gowulandyrmak boýunça hereket edýärler. Mysal üçin, tebigy problema ýa tebigy katastrofalary bular ýaňky signal edýärler hökümede we aýdýarlar şuny biz hökman suratda ýaňky goramaly tebigaty ýa-da bir şäherden beýleki şähere ýaňky gatnaw awtobusy bolmansoň ine şony reýsi gurnamak üçin hökümede ýaňky ýüzlenýärler hökümetden şu meseläni çözdürýärler, gatnawlary açar ýaly ýa ýene bir meňzeş jemgyýetdäki problemalary, syýasy bolmadyk problemalary ýa syýasy problemalary çözýärler. Ine olar graždan aktiwistleri. Olar hiç hili partiýa degişli däl. Ine mysal hökmünde men Direlişi getirip bilerin. Men bilemok şol bir herekete degişlimi, ýöne meň pikirimçe Direliş samostoýatelno, ýagny özbaşdak hereket edýär. Ol ine graždanski aktiwist. Haçanda biz hereketleri guran ýagdaýymyzda, ýaňky listowkalar paýlanan ýagdaýynda ýa-da miting, protestler gurnan ýagdaýymyzda şol graždan aktiwistler hem galýar. O diýmek ol hökman DWT däl. Ýok. Olar halkyň aktiw adamlary. Olar galybiler ýa başga bir hereket THH ýa beýleki hereketler hereket edende olam goşulyp biler. Olaryň hiç hili partiýalary ýok. Olar hemmesini goldaýar. Kimde kim halka, jemgyýete peýda getirýän bolsa, ol goldaýar. Ine, şul herekediň aktiwistleri esasy syýasy meseläni öňüne goýýar we graždan aktiwistleri jemgyýetdäki problemalary öňüne goýýar. Ine, şoň ikisiniň tapawudy şeýle. Indi liderleri alyp göreli. Liderler bular esasy Bularyň meselesi bir partiýanyň ýolbaşçylary, herekediň, partiýanyň ýa bir toparyň ýolbaşçylary, bular liderler diýilýär. Bularyň öňünde hökman syýasy meseleler goýulýar. Jemgyýetdäki problemalary çözmek üçin bir maksat, maksatnama goýulýar. Ine şonuň maksatnamasy, ýagny strategiýalary, planlary goýulyp, şo planlar boýunça bular ýagny çepe-saga sowman gitmeli. Haçanda partiýa bolmaly ýa haçanda hereket diýlende, onda olaryň üç sany zady bolmaly. Birinji, ol bir gurama bolmaly. Ikinji, şo guramaň ýolbaşçysy bolmaly. Ýaňky guramanyň ýolbaşçysy. Üçünjem şol guramanyň ýaňky öz programmasy bolmaly. Durmuşa geçiriljek programma. Diýmek maksatnamasy. Diýmek meýilnamasy. Diýmek strategiýasy, diýmek taktikasy. Ine şul üç sany zatdan ýaňky partiýalar hereketler ybarat. Indi şularyň liderleri hakynda gürrüň etsek, liderler şul guramanyň effektiwno gurnalan guramanyň herekediň ýagny güýçlendirmäne iň esasy rol berýän şo lider. Bu lider bütin agzalaryň pikirlerini we agzalaryň ýaňky maksadyny berjaý edýär. Ine oňa lider ýa ýolbaşçy diýilýär. Ine režim üçin iň howply adamlar aktiwistler we liderler. Sebäbi liderler ýok eden ýagdaýynda hereket durýar. Aktiwistler käwagt öňe çykyp hereket edende, olar ýok eden ýagdaýynda olaryň hem hereketleri durýar. Ine şol liderler kiçjik topar bolsun, hereket bolsun, partiýa bolsun tapawudy ýok. Bularyň esasy maksady MHM gullugyň nyşanynda liderler we aktiwistlerdir. Graždan aktiwistleri käwagt ol hökümet bilen işleşip halka kömek edýär ýa-da käwagt hökümete garşy bolup öz kanunlaryny berjaý edip ýaňky hökümete garşy çykýar. Indi şonuň üçin men sizden hemmäňizden haýyş edýän hormatly adamlar. Aktiwistler, liderler, graždan aktiwistler biz herekete girdik. Biz bir ýyldan bäri gaty öňe gitdik. Biziň halkymyz yzymyzdan ýetenok. Aktiwistler ýa liderler boş däl. Halkymyz boş. Halkymyz ýöränok. Halkymyz aýak basyp dur. Ine şonuň üçin biz ýeňip bilemzok. Meň size düşündirjek bolýan zadym, biz halksyz hiç zadam gazanyp bilmeris. Bul çalyşmalar, bular demokratik gymmatlyklary, adama hormat goýmak, adalatly durmuş, bagtly durmuş, şu zatlar halka gerek, ýöne halk hereket edesi gelenok. Şu aktiwistler özi eder, özleri neme eder, ýagny hemme zat çözer diýip. Aktiwistler, liderler, graždan aktiwistler öz janyny orta goýýar, ynanyň. Maşgalasyny, doganyny hemmesini. Şonda-da öňe gidýär. Aktiwist bolmak üçin, lider bolmak üçin, graždan aktiwist bolmak üçin, orslaryň diýşi ýaly stany ýaýtsa nada imet. Ýaňky berk bolmaly. Ol her kimiň başarjak işi däldir. Köpüsi gürleýär-gürleýär gaçýandyr. Ýöne A-dan Ýa çenli, soňuna çenli durýan, basyş bolsa-da durýan adamlar azdyr. Ine olar hakyky aktiwistler. Haçanda halkyň içinde aktiwistler bolsa, ol halk diri bolýar. Haçanda halkyň içinde aktiwistler bolmasa, ýaňky aktiw, jemgyýetiň içindäki aktiw adamlar bolmasa, ol öli halk bolýar. Ol halk hiç wagt gulçulykdan çykmaýar. Halk ýitip gidýär. Moral taýdan, fiziki taýdan, sosial taýdan, syýasy taýdan, hemme taýdan ýitip gidýär. Ine şo bolmaz üçin Aktiwistler, liderler halkyň brilliantlarydyr. Olar jemgyýeti ösdürýär, olar adam gymmatlygyny öňe goýup, uly bir maşyn hökümete garşy göreşýär, diktatora garşy. Şonuň üçin men size haýyş edýän, olaryň gadyryny bilmeli, olara kömek etmeli. Başarsaňyz dil kömek, goldaw kömek, pul kömek, her hili kömekler etmeli. Sebäbi olar öz janlaryny riska goýup, siziň hem bagtyňyz üçin, siziň çagalaryňyzyň hem bagty üçin göreşýän adamlar. Ine men bir waka aýdaýyn. Ine biziň bir aktiwistimiz, hökman DWT däl, Demokratik geňeşiň bir aktiwisti düýn reportaž ýaňky efir edip durka TikToga muny gelip narkotika göreşýän polisler spesial spesial naznaçeniýe spesnaz gelip öýünde ýatyryp urup akitjek bolýarlar. Akidip 20 müň içinde hemme zatlary bilip özleri prowokasiýa düşenini bilip muny goýberýärler. Ine efirde bolup geçýän zatlar. O nämemiş? Konsullyk, ýagny MHM konsulyň, konsulyň özi, üçünji sekretar, ikinji sekretar, bular MHM işgärleri. Posolstwa baranyňyzda şonuň ýüzlerine tüýküriň, şolar MHM işgärleridir. Hemmesi. Ýa agent, ýa wezipeli bir leýtenant, polkownik, kapitandyr. Şonuň üçin gorkmaň, olar sizden gorkmaly. Ine şolar, şolaryň birinji etažyna, ýaňky ýaňky oglanyň birinji etažyna narkotik atyp, ýa paketige salyp, marihuana diýilýär-de, ýaňky otlary atyp, ýanynda kiçjik tereze goýup, Üstüne jaň edip ýaňky ýörite polis narkotik narkotik ýaýrama däl ugrunda göreşýän polisiýa jaň edip ine plan kwartirada plan narkotik satýar diýip urukdyrýarlar. Edil türkmenskiý wariant diýilýär. Türkmenistanda edýän oýunlaryny ine şu konsullyk edýär. Konsullyk ugratdyrýar, polis baryp tutýar, dogrudanam tapýar. Onsoň oňa-da logiçeski aýdanda, wah men narkotik satýan bolsam balkonda näme üçin saklaýyn? Sen birinji etažda bolsaň goýmaň sat-da. Men öýümde saklardym ýa-da habaram ýokdugyny bilýärler şol oglanyň. Şondan şu biziň Demokratik geňeşiň wekilini, agzasyny goýberýärler. 20 minutda. Bu gaýty režime ters urýar. Režimiň şular ýaly dönükdigi, şular ýaly gara tehnologiýalary ulanýandygyny MHM-iň ýa-da işgärleriniň görkezýär, konsul işgärleri. Bular mundan bir ýyl ozal şular ýaly tehnika edýärdiler-de adamy gorkuzyp saklaýar. Indi tersine düşdi. Indi prokuratura hat ýazylyp, olaryň işleri görler. Indi olaryň ýaňky eger spec operasiýa Türkiýäniň içinde edýän bolan bolsalar, onda olary tussag edip ýa deportasiýa ederler ýa-da tussag edip içinde Türkiýede saklarlar. Indi şular ýaly şul gara göwünli, gara ýürekli Türkmenistanyň prezidenti we onuň terrorist gullugy MHM işgärleri ine aktiwistlere garşy nähili göreşýär. Biz şulary açmak üçin hökman ýüzlerine prožektor ýaňky ýelmäp şulary bütin dünýä belli etmeli. Ine şonuň üçin serediň şul aktiwist kösendi şuny akiden ýagdaýynda hökman suratda daşyndaky adamlar adwokat tutup ýaňky ýuwa her kim bir dollardan zyňsa ol näçe 500 TL gerek. 500 TL-ni jemläp eltip berseň adwokat islendik ýerine çykarýar şony. Oň daşyndan çykarybam ol adam geroý bolýar. Şonuň bilen biz hökümede görkezýäs. Diktator hökümedi. Bular halk bilen işi ýok, jemgyýet bilen işi ýok. Halkyň aktiwistlerini, şu halky, jemgyýeti ösdürip Türkmenistany öňe göterjek aktiwistleri tersine bular basyş edip bulary ýok etjek bolýarlar. Ine şony subut edip otyrys. Mundan başga zat, men size bir zat aýdaýyn. Ine serediň, diktator. Men näme üçin diýýän her wagt diktator hiç wagt sizi bagtly durmuşa akitmez. Hormatly adamlar, sebäbi munuň esasy maksady Türkmenistandan tebigy baýlyklary almak, parahorluk edip ýanyndaky şol MHM terrorist gullugy, polis, ýaňky genprokuratura, sudlara paýlaşyp halky ezmek. Üns beriň! Biz öz haklarymyzy almak üçin para tölemeli. Nirde görlen zat? Diňe Türkmenistanda. Sebäbi şu hemme syýasatyň iň ýokarsynda duran Berdimuhamedow bandit. Kellesi aňy giden bandit. Edýän işinem bilenok. Oň daşyndan tohumy kiçijik bandalar. Her bir ýegeni bir banda. Bular halkymyzy talap, döwletimizi talap ýör. Ine bolýan zatlar. Indi siz haçana çenli aktiwistleri goldaman, liderleri goldaman oturjak, hormatly watandaşlar? Size näme bagtly durmuş gerekkämi? Ýa siziň näme durmuşyňyz şeýle ýaňky ýere zyňanyňyz size rahat rahatlyk berýärmi? Ýa siz şolar ýaly özüňize ynanaňzok, men hiç zat edip bilemok. Wah sen edip bilmeseň ine edýänler bar şolar ýöne golda şolary. Söz bilen, telefon bilen, söz bilen, herekediň bilen, pul bilen golda bardygyňy bir görkez. Şul adamlar seň üçin göreşýär. Ýa näme döwlet diňe maňa gerekmi? Ýa parahatly, bagtly, adalatly durmuş diňe maňa gerekmi? Ýa diňe DWT agzalary gerekmi? Ýa demokratik geňeşiň agzalaryna gerekmi? Ýok. Esasy size gerek. Siziň kyn ýagdaýyňyz bar. Meniňem ýagdaýym normalny. Gezip ýörün. Işlesem pul bar, işlemesem pul ýok. Işläp arkaýyn gezip ýörün. Sizde işem ýok, sözem ýok azatlygy, hereket azatlygy ýok, hemme zat bagly. Nämiş bir sany ahyrynda şermende hemme zady öz eline alyp, halkyň üstüne tüýkürip, konstitusiýa depgiläp gezip ýör. Ine tapawudy. Şonuň üçin men haýyş edýän aktiwistlere üns beriň. Aktiwistler jemgyýetiň brilliantlarydyr. Ol näçe köp bolsa, näçe aktiwistler köp bolsa, Şonça bagtly bolup, şonça gaty çalt ýagdaýda biz bagtly durşa, durmuşa siňip gideris. Türkmenistan öser. Türkmenistan bütin dünýä belli bolar. Serediň Gruziýa, serediň Ukraina, serediň Ermenistan. Hawa, başda kyndyr. Ýöne şul zatlar öňe gidende, ýaňky şu çalyşma bolanda millionlarça ýollar açylýar, bagtly ýollar. Islendik ýoluňy saýlap bilýäň. Häzir bagtly ýollaram ýapyk, ýolam ýok, ýollaram ýapyk. Ine şu diktaturaň bize beribiljek sowgady şol. Nämä gerek bize şu diktatura? Bular ýaly diktatura Türkmenistanyňky ýaly hiç ýerde ýok. Öňki sowet döwletlerinde ýok-a bu. Diňe Demirgazyk Koreýada bar. Şonuň üçin oýanyň, hormatly adamlar. Ýanyňyzda aktiwist diýip birini eşitseňiz, baryp öýüne hormat goýuň. Eliňiz bilen elini gysyň-da sag bol inim, meň üçin göreşýäň, meň çagalygym üçin göreşýäň, taňryýalkasyn diýip gaýdyň şoňa. Bizde näme bolýar? Halk ine men size aýdaýyn näme edýär. Ine Rossiýada we Amerikada. Rossiýada şular üýşüp posolstwanyň adamlaryny çagyryp tokaýda arak içirip zat edip ýaňky soň bir e, pasportlaryny çalyşmak üçin beýleki zat üçin para berip ýaňky e, bular hemmesinden akylly diýip özüne hereket edýärler. Ol bir duraklyk. Ol bir idiotizm. Näme üçin? Haçanda sen režime para berseň, režim güýçlenýär. Haçanda para bermeseň, şolaryň aýlygyna ýaşap bolanok şolar. Olar biziň položny bolmaly zatlary ýörite bolanok diýip, haramgula ýaňky atyp, sizden pul alýarlar. Siz bir zada düşünmeli. Şol adamlar ilçihanadaky MHM işgäri bolsun, ilçihanaň işgäri bolsun, ýörite bize serwis etmek üçin hökümet tarapyndan, ýagny kanunyň esasynda saýlanan adamlar. Olar bize serwis etmän, bize kynçylyk döredip, biziň paramyzy alyp, biziň kanun boýunça bolmaly zatlarymyzy elimize berýär. Şolar ýaly gülkünç zat. Indi goýuň-ow şolara hormat goýmany. Baryp ýüzlerine tüýküriň etmese. O näme sebäpli edenok? Kim olar? Jenaýata çagyrmaly olary. Jenaýat adamlar. Ýa Türkmenistanyň prezidenti. Kim ol? Halk muny saýlap seçip goýmaly adam, bulam halka hyzmaly hyzmat etmeli adam. Bu bolsa hyzmata aňyrda dursun, birinjileriň arasynda çempion, dünýäň çempiony bolup Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozýar. O näme hudaýmy? Kabinet ministrdaky bir topar ýallaklary çagyryp, bular bolsa ýaňky pul üçin, se arkasynda parahorluk bar. Parahorluk üçin prezidentiň ýüzüne seretmän, bolýa bolýa çyksam bolýa, çykýar-da parahorluk edip ýörler. Ine Türkmenistan hökümedi. Türkmenistan hökümedi ýok. Türkmenistan döwledi ýok. Hiç hili kanunlar işlänok. Ne pasport çalşyp bolýar. Ne Türkmenistana epidemiýanyň wagtynda baryp bolýar. Ne Türkmenistanda öz söz azatlygyň bar, ne azatlygyň bar, ne işiň bar. Hiç zat ýok. Kime gerek olar ýaly döwlet? Diňe Berdimuhamedowa. Şonuň üçin biz birleşeli. Hemmäňize haýyş edýän, aktiwistleriň daşynda birleşiň. Ýadyňyzda bolsa, Abdykulyýew Türkmenistana baranda hiç kim aýtmady. Ol aeroportyň ýolunda hemmeler öýüniň ýanyna üýşdüler. Näme üçin? Sebäbi şul aktiwist adam şu lideriň daşyna üýşýärler. Liderlerde problema ýok. Aktiwistlerde problema ýok. Bular gije-gündiz göreşýär. Biziň halkymyzda problema. Biziň halkymyz bizi gollanok. Şondan biz ýeňip bilemizok. Halkymyz bizi gollanmasa, biz bir eýýäm ýeňip, bir eýýäm bagtly durmuşda ýaşardyk. Bir-birimize hormat goýup, çagalary gujaklap, sadakalar berip, toýlar berip, adalatly durmuşda ýaşardyk hemmämiz. Türkmenistan gülläp öserdi. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, öz dünýägaraýşyňyzy çalşyň. Aktiwistleri gollaň. Düşünmeseňiz şolardan soraň. Aktiwistler jemgyýetdäki iň aktiw, iň öňe jemgyýet soragynda öňe giden adamlar. Näme diýseler eşdiň, yrza bolmasaňyz ýa näryza bolsaňyz kommentariý ýazyp ýa gönden-göni sorag berip, ýaňky gidişiňde hakykat tapyň. Ine şular ýaly zatlar bolup geçýär. Biz indi ol öňki düşünjämizden çykmaly. Indi men ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär. Ine, Türkmenistanda Türkmenistanyň daşyna giden adamlar köp. Türkiýede şu gün ine dernek açyldy. Oňa da Oguz boýy ýigitim we kultur ýardamlaşma dernegi diýip adalýar. Ol öz watandaşlaryňa kömek etmek we bilim bermek we kulturany ösdürmek diýip bir jemgyýet guramasy açyldy. Diňe türkmenler. Yklymyňky ýaly o gyzyl alma Türkmenistanyň syýasatyny türklere satyp ýa beýleki däl. Arassa türkmenler. Men siziň hemmäňizi çagyrýan şol dernege goşulmagyňyzy, şol dernege goşulyp, şol dernegiň aktiwisti bolup, şol dernekde wezipe alyp Türkmenistanyň jemgyýetini ösdürmäne. Türkmenler kimde kyn ýa kynçylyk bolsa şol dernegiň üstünden hakyky kömekleri bermäne. Hemmäňizi çagyrýan. O dernegi biziň Demokratik geňeşiň agzasy açdy. Ýagny şolar üýşüp açdylar. Oňa ine demokratik güýçler diýilýär oňa. Şu demokratik güýçleriň dernegi. Ol diňe biziň halkymyza kömek etmek üçin edildi. Soragyňyza jogap berjek. Ýagny berlen soraglara. Ine birinji sorag Jennet Çakmak ýazýar. Salam Myrat aga, biz Türkiýedäki waksina bolup bilemzok. Agy ýapyn ýapanoklar. Pasport wagty geçdi diýip näme etmeli bilemzok. Bizem keselden gorkýarys. Ýokanç keselden näme etjegini bilemzok. Ine men häzir DWT agzasy bir oglan bilen gürleşdim. Ol keselledi. Ine edil şu problema şol. Şonuň bagtly oglan ekeni, ýaňky kimdigi, ýaňky dokumenti entek düzük. Häzir gider, özüni neme eder. Ýaňky medisina kömegini alar. Ýöne dokumenti gutaranok. Siz näme bilen garaşýaňyz? Siz haramdag size bir žest eder diýip garaşýaňyzmy? Haçandan başlap siz özüňizi gorajak? Haçandan başlap siz pasportlary talap etjek? Boluň indi, herekete giriň siz. Pasportlary arzalar bilen talap etmeli. Men öňki çykyşymda aýtdym, görkezdim, ni haýsy e-maillere ýazmaly. Islendik diliňizde ýazyň. Men plany Planyýew, plan günden bäri pasportym geçdi. Gatnap gatnap konsulstwadan alyp bilemok pasportymy çalşyp bilemok. Maňa kömek ediň. Boldy ondan köpem ýazmaň. Şu ýerde öz telefon bilen e-mailiňizi goýuň boldy. Ýazyň-a how biz uly hatlar ýazyp durus siziň subutnamalaryňyz gerek. Şo bolanokmy? Ýok. Men käwagt özüme sorag berýän. Şu türkmen halky bagtly durmuş isleýärmi isleýänok? Bularyň geplerini diňleseň-ä isleýär. Ýöne hereketlerini görseň, bir-ä Rossiýada posolstwany çagyryp arak içirip adam satýar, para berip öz pasportyny düzedip akylly akylsyzrak geçýär. Amerikada edil şular ýaly. Beýlekem, beýlekilerem hiç zada düşünmän gezip ýörler. Siz öz bagtly durmuşyňyza kim göreşer diýip pikir edýäňiz? Baýden göreşermi? Ýok. Siz galsaňyz Baýden kömek eder. Elbetde. Herekete giriň. Her adamdan hereket, ýagny zawis. Her adam bir hereket edende hereketler ulalyp gidýär. Diňe aktiwistler ýagny hereket edýär. Boldy. Halk ýokmy? Türkmen halky gutardymy indi ýokmy? Ýa şular garaňkyda ýagny otyrlarmy? Men bir gezek bir fermer, Fransiýanyň fermeri myhmançylyga çagyrdy. Towuk almana barypdym. Şo ýere barsam, towuk bar diýdi. Men baramda, nätdiň-aý? Nirede diýip, uly angary görkezýär. Ses çykanok angardan. Menem alýamka diýsem, girdik, ýaňky birinji komnatna girdik. Şo ýerde üstleri çalyşdyk, ak kombinezon geýdik ikimizem, maska geýdik. Onsoň ýaňky indi gapy gapyny kakýar şeýle. Gapyny kakýar-da, gapyny açdy, bir garaňky bir zat. Sweti ýakdy welin, şul şu tarapa bir 400 metr, bu tarapa bir 200 metr uly giňlik. Şo giňlikde şul alma gaçara ýer ýok, towukdan doly. Birinden ses çykanok. Indi şu türkmen halky bolýar. Ow siz bir ses çykaryň, hereket ediň. Bir kanunyň bozulanyna stop. Näme üçin sen edýäň? Hakyň ýok. Getir diýip bir talap ediň-ä, how. Uje sizden listowka paýlaňa diýip herekedem dilämzok sizden, ony aktiwistler edýärler. Aktiwist tutulanda gaçýaňyz, telefonlary öçürýäňiz. Şol ýaly namartmy siz? Bolmaz-a beýle. Ol-a seň üçin göreşip ýör. Seň çagalaryň geljegi üçin. Sen-ä indi gutardyň. Indi çagalaryň geljegi bir şul ýaly sen ýaly gulçulykda bolmasyn diýip göreşip ýör. Senem ol saňa jaň etse telefonlaryny aýyrýar. Şular ýaly namartlar Rossiýada, Amerikada, Türkmenistanda, Türkiýede. Türkiýede diýseňem az. Ýa görüşýäňok. Boldy how bir oýanyň indi. Bir adamlar üstüňizden güldürmäň. Türkmenistanyň üstünden gülmeýän adam ýoga how. Bu idiot. Idiodam şuňa görä ýaňky bir hormaty bar. Men urup, men urup gürläp bilenoga how maňaňlap. Şuňa daýanýaňyzmy? Hiç wagt gulçulykdan çykmarsyňyz. Ine şul nokat belli. 100 kilometrdenem, 1000 kilometrdenem, million kilometrdenem şular ýaly. Indi giriň herekete näme garaşýaňyz? Herekete gireňokmy? Aktiwistleri goraň. Prinsip bilen goraň. Men Aşgabatda işleýärkäm ofisim bardy. Şol ofisde, ýagny Türkmenistanyň prezidenti Nyýazow birini aýyrsa, bir ministr ýa wise-premýeri ýa-da zamministri aýyran ýagdaýynda 15 gün şu daşarda gezýärdi. Muny ýaňky doly Owadandepä iberýänçä. Käbirisine derrew iberýär, käbirine 15. O meň ofisime biri geldi, bir zamministr. Maňa diýýär, hemmeler telefonyny öçürip alanok. Sen bolsa ofisiňe alan. Gorkaňokmy diýýär. Menem diýdim, türkmeniň bir nimesi bardyr, däp-dessury. Üç gün myhman. Şu meňkä geldiňmi, üç gün saňa bir zat bolsa, men do konca durýan. Geň özi şol adam. Şol ýaly bir namart bolýas biz. Bolmaly bir gezek ýaşa. Ömür gysgadyr-ow. Şu gysga ömürde bir bereketli, bir gahrymana däl, normala ýaşap geçer, bir-birimize hormat goýup. Kim ol Berdimuhamedow? Özüni oňa bilmeýän bir ikilikçi. A harpyna şermende. Hiç zat bilenok. Döwlet gurluşygynda nol, zero. Şoňa biz hemme durmuşymyzy, çagalaryň durmuşyny, ykbalyny, geljegini şoňa baglaýarys. Ol gülkünç zat. Oňa gülkünç däl, ol-a idiot. Bize gülkünç. Biz utanmaly şony şony pikir edenimizde, şony hereket etmänimizde biz utanmaly. Özümiz içimize öz-özümize sorag bermeli. Men nähili şular ýaly edip bilýän diýip. Indi şular ýaly. Indiki sorag Gowan Juman ýazýar, Myrat Gurbanow, eski pasport bilen gelenler näme etmeli? Pasportyň srogy geçse, talap etmeli. Men geçen gepleşigimde hemme e-mail adreslerini ýazdym. Şolara 100 adam iberse, eýýäm problema başlaýar Türkmenistanda. Ylgap edýärler pasportdan goýup. Siz ediňzok. Biz hat ýazýas, biz gürleşýäs, bize subutnama gerek. Görsabar, Görsabar ýazýar, Sizde subutnamalar barmy? Biziň garyndaşlarymyz Orsýetde ilçiler arak berenligi. Hawa bar bolansoň men aýdýan. Salam Myrat aga. Jennet Çakmak. Salam Myrat aga Türkiýede a ony aýtdym. Perhat Yklymow. Sag boluň Perhat. Soragym şu bu gün Türkmenabatda bardy Türkmenabada bardy diktator. Ýollar hemme ýerler ýapyk 5 gün ýapyk durýar. Onuň öz halkydan gorkýanlygy belli. Ot ýakman köçä çykman diýip ýör polisler. Tutup 5 gün basýarlar. Bu adalatmy? Bul adalat däldir. Türkmenistanda adalatlyk ýok. Türkmen halky birleşip galyp adalatlygy höküm sürdürmeli Türkmenistanda. Türkmenistanyň häzirki bikanun hemme kanunlary bozýan Türkmenistanyň prezidenti bilen Türkmenistanyň geljegi adalatlygy ýokdur. Şonuň üçin welaýat welaýat bilen düşmeli. Adamlar tire tire bilen düşmeli. Boýun egmeli däl hökümede. Hökümet ýok. Türkmenistanda hökümet ýok. Hökümet bolan bolsa, daşyndan ýaňky awia gatnaşyklary ýapmazdylar. Hökümet bolan bolsa, pasportlar bir eýýäm uzaldarlar. Hökümet bolan bolsa, adamlary beýle gynamazdylar. Nobatlary durduryp, çörek berdirmän. Bular ýaly etmediler. Hökümet ýok. Türkmenistanyň prezidenti halkyndan gorkuşy ýaly hiç bir prezident gorkanok. Ýöne türkmen halky özüne ynanman prezidentden gorkuşy ýaly hiç bir halkam gorkanok. Indi boldy ediň. Siz kimden gorkýaňyz? Özüni oňar bilmän, ýüzüne seretseň dagyrdap duran adamdan gorkýaňyz. Bes etmeli adamlar. Ynanyň, müň adam üýşse, bu gaçyp gidýär şul adam. Bir topar polisiýa hem şol halkyň tarapyna geçip gidýär. Biz näme, biz oçurtda durup bir-birini pyçaklamana gorkamzok. Biz biriniň öýüne baryp, ony ogurlamany, ýarmany gorkamzok. Ýöne biz öz haklarymyzy, kanunlarymyzy almaga gorkýarys. Biz nähili halk? Bu nähili türkmen halky? Hany Oguz hanlar, beýleki Gowşut hanlar, hany olar? Hany türkmen, biz türkmenler diýip ýören hany siz? Hany Türkmenistanda geroý galmadymy? Hany? Içinde hereket etmeseň daşynda et. Bir zat et. Şonuň üçin ýoldaş Perhat Yklimow bul bikanun zatdyr. Türkmenistanyň prezidenti günde turup günni kanunlary bozup başlaýar. Näme üçin men şony diýýän? Serediň, şu gün, häzir, şu gün ol üç sany Türkmenistanyň şahynyň, döwlet gurluşynyň şahynyň eýesi bolup dur. Bikanun. Şu gün turup ol ertirden hem prezident, hem kabinet ministriniň ýolbaşçysy, hem Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy. Bikanun. Her munt bikanun, onuň daşyndan bikanun görkezmeler edýär. Biz bul jenaýatçyny tutup gaty çalt ýagdaýda jenaýada çagyrmaly. Onuň tohumyny, ýeňenlerini hemmesini jenaýada çagyrmaly. Nämä çydaýar, nämä otyr? Ýa öz-özünden düzülermikä diýip pikir edýärsiň? Ýok, hiç wagt. Şonuň üçin türkmen halky Jemgyýetdäki aktiwistler gollaň şolary. Şular sizi alyp çykar. Şolara ýapyşyň. Ýaňky ol poýez akydýar-a, şol ýaly wagona münýäň-ä, şol ýaly wagona münen ýaly ýapyşyň ellerinden. Gollaň şolary. Şolar ursalar öýüne baryp çörek eltiň. Öýüne baryp oturyň ýanynda. Gollaň, goraň şolary. Eger polisde garyndaşyňyz bolsa aýdyň, how, kime degseňem şu aktiwiste degme. Şular saňa-da, maňa-da, çagalarymyza geljegini oňa biljek şular. Sen häzir parahorluk bilen alarsyň, alarsyň pullary. Ertir çagaň medisina baranda şo ýerde muny bejermän tersine muny ýaňky maýyp ederler. Ine şul aktiwistler bolsa täze Türkmenistan gurarlar. Medisina ýokary derejeli, bilimler ýokary derejeli, ýaşaýyş ýokary derejeli. Guwanyp gezersiň sen. Şonuň üçin düşündiriň garyndaşlaryňyza. MHM işgärleri düşündiriň. Öň siz politika goşulmaň, syýasata goşulmaň, oturyň saňa gerek däl, sen kim diýip oturan adamlar indi tersine diýiň. MHM işgärlerine diýiň. Halkyň iň abraýsyz adamy bolmaň, adamçylyk ediň siz. Bir halkyň aktiwistleri bar, halkyň iň bir gymmatly adamlary berjaý ediň şolary diýiň. Şolar size-de, bize-de, biziň geljegimize-de ýol görkezjek we alyp barjak adamlardyr. Indi aktiwistler boýunça aýdýan-da, serediň, häzirki aktiwistler geljekki ýolbaşçylardyr. Häzirki aktiwistler, göreşýänler geljek partiýalaryň, häkimler, etraplaryň häkimleri, ýolbaşçy pudaklaryň ýolbaşçylarydyr. Biz şolara daýanarys. Kim aktiwist bolsa pikir etmäň, men işleýän işleýän soňunda ýaňky nemäm ýok, baýragym ýok. Baýragyň bar. Sebäbi sen aktiwist hem daşynda, içinde biz şuny ýykansoňam sen aktiwist. Sen şu gün aktiwistligiň gutarmaýar. Diýmek sen ýolbaşçy ýerde işlemeli. Diýmek sen şul ýaly kyn wagtdy demokratiýa üçin göreşen bolsaň, kyn däl wagtam şuny alyp bararsyň. Biz size daýanarys. Biz sizi hökman öňe süreris. Şonuň üçin bilimiňiz bolmasa, gysga wagtda biz uniwersitetlerde iki ýyllyk goşmaça gijelerine okadýan institutlary döredip, siz gündiz işiňizde işledip, gije-de hökümet pul töläp sizi okadyp, diplom berip, sizi hökmany suratda ýolbaşçylar hökmünde goýarys. Bize ol parahor ýolbaşçylar gerek däldir. Ine şu aktiwistler gerek. Şonuň üçin men diýýän, aktiwistler jemgyýetiň brilliantlarydyr. Ine şular Türkmenistany öňe alyp gitjek. Ol häzirki oturan parahorlar däldir. Olar bir diktatoryň Berdimuhamedowyň bir görnüşidir. Sebäbi näçe ýallak bolsaň, näçe parahorçylyga baş uran bolsaň, sen. Diktatoryň komandasynda. Näçe sen arassa bolsaň, şonça sen diktatoryň komandasyndan daşynda. Ine. Şol şonuň üçin men ýene bir gezek aýdýan, aktiwistleri gollaň. Gulçulykdan çykasyňyz gelýärmi? Ýapyşyň aktiwistlere, gollaň. Pul kömek, söz kömek, fiziki taýdan ýaňky hossarlyk ediň şolara. Şu gün ýagdaýyň barmy kömek et. Sebäbi ol kömek edýän ýa puluň ýa seň nemäň biz bize geregi ýok. Bize göreş üçin hemme zat gerek. Sizden goldaw gerek. Sizden finans kömek gerek. Sizden ýöne sözi gerek bir adamyň sözi gerek, sag bolsun sözi gerek. Indi biz göreşýäs-ä. Biziň näme bähbidimiz barmy? Hiç zadymyzam ýok. Göreşýäs şonda-da. Gorkman şu režimden do konca göreşýäs. Režim bizden gorkup başlady. Şonuň üçin ine sorag berdiler maňa. Myrat aga, siz öňki gepleşigiňde diktatory ýeňmek üçin bir 50 müň dollar gerek tribunala bermek üçin. Hawa. Ine fondumyz açyk. Geçiriň. Men size görkezeýin ine şul adwokat şunça, şul terjimeçi şunça, şu bar proseduralary şular size doklad edip tribunala çagyrlarda diktatory ýykyp bilýär. Size gerekkä şo. Men özüme her wagt ýa sorag berýän. Şu biziň halkymyza gerekmi? Her kim öz kiçijik komfortyny tapyp, ýa namartlyk edip gyra çekilip pikir edýär ömürlikdir diýip. Ýok. Ömürlik zat ýok. Şol kiçijik shemaňyzam döwüp galýar. Ýa siz diktator režimiň sponsory bolup ýörsüňiz, bolarsyňyz, ýagny pul geçirip, pul geçirip, režimi saklap, parahorluk berip, parahorluk berip, bir topar adam pasportyny üç ýarym müň, 5000 dollara çalyşýar. Bir topar adam Türkmenistana gitmek üçin 5000, 3000 dollar töleýär. Kelläňiz işleýärmi siz? Siz diktatory finansirowat edip ýörsüňiz-ä, diktaturany. Prinsipialno tölemäň. Prinsipialno etdiriň. Şu töleýänler bar bolansoň bular nyrhlary galdyrýar. Tölemeýänler, töleýänler bolmasa, bular nyrhlaram galmaýar, töle diýibem aýtmaýar. Sebäbi hiç kim tölemejegi oň belli. Näme üçin Fransiýada wzýatka ýok? Hiç kim talap edenok. Sebäbi talap etse-de hiç kim bermeýär şony. Tersine basyp goýberýär şony. Indiki sorag, ine Leýla Matýakow Madýakow berýär. Myrat aga, sizden haýyş, Narjan Muzapperowa çyksyn jaňlaýana biz ony hormat edýäs we goldaýas. Narjan çykar. Neme etmäň. Ine ýene bir täze aýdasym gelýär. Biz ine geçen gepleşiklerimizde aýtdyk, 20-nji sentýabrda Biz barýas Nýu-Ýorka manifestasiýa protest guramany guramak üçin. Ine şo ýerde biz çagyrdyk amerikanlary, Amerikan Amerikadaky türkmen watandaşlarymyzy ine argkomitete goşuljak bolsaňyz, ine goşulyň, bize kömek ediň, biziň bilen boluň, biziň bilen organizator boluň diýip. Ine Leýla Muzapberowa jaň edip aýtdy, Myrat aga men goşulýan, Şul organizasion komitete girjek, şo ýerde wizawoý podderžka, şo ýerde hemme organizasion soraglar beýlekiler ýaly men kömek etjek, indi goşuljak diýip aýtdy. Muzapperowa özi gelmese-de ine çagaly goşulyp ýör, edýärler. Şonuň üçin diňe ine siz maňa ýazýaňyz Narjan çyksyn. A sizem çykyň. Narjan näme üýtgeşik adammy? Ýa Myrat Gurbanow üýtgeşik adammy? Ýok. Çyk bileňzokmy? Onda aktiwistler goldaň. Goldaň şolary. Näme üçin Narjan gitdi? Sebäbi şu lider bolmak ýa aktiwist bolmak gaty kyndyr-ow. Arkaňdan Döwlet Baýhan ýaly bir topar agentler daş atýar. Oňa-da türkmen halky gidip görýär olary-da, hä şeýle eken diýip, logika taýdan hiç zada sygmadyk zatlara ynanyp, ýene gulçulyga ýitgizip otyr. Bizem ony görüp, düşünip, şonda-da görüşimizi alyp baryp, käwagt özümize sorag berýäris. Bu halka nähili mundan beter düşündirmeli? Şu ýaly, şonuň üçin men size diýýän, ne liderler, ne aktiwistler ýokardan gaçýan pul ýok. Biz öz pulumyza hereket edýäris. Bizi golýan bir on bäş sany, 20 sany adam bar. Taňry ýalkasyn şolaryň hemmesine. Ýaşlary ömri uzyn bolsun. Şolar Watanyň durmuşyny, öz çagalarynyň ykballaryny. Bagtly durmuşy öňe goýup ine edýärler şo zatlary. Beýlekiler bolsa öz çagalarynyň durmuşyny etjek bolup tersine hökümete para berip öz problemany çözüp diktaturanyň sponsory bolup durlar. Ine şoň üçin bize bolan. Sen eger kömek etmeseň onda diktaturanyň sponsory bolma diýip haýyş edýär şolara. Geçirmäň Türkmenistana pul. Näçe wagtdan bäri aýdyp gelýän. Saklaň minimum saklaň. Bermäň para pasportlara. Edenokmy? Hökman ýaryp çykýar bir ýerden häzir. Duruň. Gyssanmaň. Näme üçin para berýäňiz? Para berseňiz olar öwrenişip sizi gaýtyp hasap etmezler. Aktiwistler özleri çözer şu meseläni. Siz halkyň biziň yzymyzda bolup bize dönüklik edýäňiz. Naborot režime pul berýäňiz. O bize dönüklik, bizä hereket edýär. Sizem arkamyzdan olary ýaňky tokaýa çagyryp arak içip adam satýaňyz. Pasportlara pul töleýäňiz. Reýse girmek üçin 3000 dollar, 1000 dollar. Näme etjek ony? Bilimiň bahasy barmy? Boldy. Sen näme ýokardan pullar gaçanok saňada? Öz zähmetiň bilen işleýäň. Näme üçin posolyň işgäri öz zähmeti bilen almaly däl? Näme üçin öz borjuny ýerine ýetirmeli däl? Ine pasport meselesi. Türkmenistanyň prezidenti kanun çykardy. Ow, akmak Berdimuhamedow, kanun çykarmaly däl, kanun bar, konstitusiýa bar, migrasiýanyň kanuny bar. Sen beräýmeli. Muň üstesine ýene bir kanun çykarjak bolýaň. Men bir zada düşünemok. Şu zatlar bir gülkünç zat. Bir günde çözülmeli zatlar. Biz birek-birimize ýaňky badak atyp, taýak sokup hereketlerine, birek-birini ýaňky sögüşdirip ýa sögüp ýa bir pikir edip bular bähbidini neme edýär, bulam ýene bir zady neme edýär. Ýa-da bular şu göreşýär ho-ho diýip bu tarapdanam ýagny sponsor bolýar hökümede. Nämä gerek bu zatlar? Näme üçin biz normal, logiçeski, arassa hereket edip bilemzok? Näme bize azar berýär? Bärde diktaturanyň problemasy däl ýa Berdimuhamedowyň günäsi däl, biziň halkymyzyň günäsi. Näme üçin bir kiçijik bir topar aktiwistler göreşýär, galan bar topar 80 prosendi, ýa onuňam bir 40-50 prosendi para berip, zat edip, ýa hökümet saklap. Sponsor bolýar. Düşüniň şu zatlara. Türkmenistanda kanunlar işlemeli. Kanunlar işlemese, onda döwlediň ýokdugy. Onda biz döwlediň ýok diýip şony hasap etmeli-de, hiç hili kanuna boýun egmeli däl. Sebäbi kanunlar işlänok. Näme üçin bize garşy işlemeli kanunlar, ýöne biziň borçlarymyzy biz etmeli, ýöne haklarymyz ýok. Onda kanun kanun näme? Gulçulyk ol. Öňki Afrika döwletlerinde gulçulyk alanda diňe borçlary bardy. Hiç kim haklary ýokdy. Onda biz öňki zamanda, ýaňky ikinji asyr, üçünji asyrdaky Afrika ýurtlaryň kösenýän halky ýaly-da onda. Onda biz şolar-da. Eger-de kanun diňe borçlarymyz işleýän bolsa, haklarymyz işlemeýän bolsa, haklarymyzam işletmek üçin biz pul bermeli bolsak, ýaňky, diýmek, režimiň sponsory bolmaly bolsa, Onda Afrika döwletleri ýadyňyzda bolsa kim pul berse azatlyk kagyzyny alýardy. Bolmasa ömürlik gulçulyk ine şol. Düşüniň how indi bir sany adam bir 20 sany tohumyň iň bir nejis adamlar bilen bütin 5 million halkyň ykbalyny çözmeli däldir. MHM-de işleýän siziň garyndaşlaryňyz. Meňem garyndaşym bardy bir içinde arasynda. Biziň dogan-garyndaşlarymyz näme gürleşip bilemzokmy? Tohumdaky. Näme aýdyp bilemzokmy? Ýa saňa näme, mundan beter näme gerek? Parahorlyk edip, öz halkyňy ýaňky ýigrenji bolup. Allaň beren çöregi bilen geziber, boldy diýseň, öz aýryjygyň bilen geziber diýseň, gezer ol. Biz aýdamzok. Sebäbi biz şony ýaňky masgarasyny beremzok. Biz şony aýypdygyny düşündiremzok. Tersine, Wah, Meret jan, daş edýäň, malades. Arkasyndan baryp gollap, hyzmat edip, oňa ýaňky ýallaklap, sen ertir biziň bir problemany çözer diýip. Ol biziň özümizden. Ynanyň. Ine şu ýerde ýallaklanyp bar, normal ýaşaýar. Ýallaklanýan döwletde ýaşaýyş ýokdur, diňe gulçulykdyr. Soraglar köp. Ine gyzyl ýumruk ýazýar. Здравствуйте, у меня к вам вопрос. Вы сказали, что вы будете с этим бороться. Вопрос к вам. Как вы собираетесь с этим бороться? Вы имеете в виду с ОБСЕ? Борьба идет, я уже отвечал на этот вопрос. My love, my rule level. Myrat Gurbanow näme üçin Gurbanguly suda beremzok? Türkmen halkymyz şeýle gynap durkaň bütin dünýä görüp dur türkmen halkymyzyň türmede ýaly ýaşaýanyny bütin dünýä bilýär. Myrat Gurbanow. Biz suda berbilýäs. Biz islendik adamy suda berbilýäs. Suduň çykdajylary bar. Biziň halkymyz, ine serediň, 50 müň dollar näme? 3000 dollardan, 5000 dollardan pasport 10 adam satyn alsa, ine 15 adam satyn alsa, ine şu 50 müň dollar. Şu 50 müň dollar 15 adam tribunala ýaňky berip, Türkmenistanyň prezidentiniň işini görüp bilýär. Biz şony edemzok. Biz uly bir zatlaryň gürrüňini edýäris. Biz bir Türkmenistan, türkmen halky, biz hiç kim. Biz dogry zady dogry diýmeli özümize. Biz iň dünýäde yza galan halk, biz iň dünýäde sylanmaýan halk. Bizi hiç wagt sylamazlar. Sebäbi biz öz-özümizi sylamzok. Biz özümiz gorkup, ýaňky para berip, režime sponsor bolup ýörüs. Näme üçin biz ýygnap 50 müň adam bir dollardan atsa, şony ýaňky tribunala berip masgarasyny edip bilýäs. Tutdurybam bilýäs. Näme üçin edemzok? Näme üçin şony edemzok? Sebäbi hiç kime gerek däl. Gerek bolýan bolsa, ynanyň, sen Türkiýede otur, Aşgabadyň Lebabynda biznes bolsa, şo ýere baryp edip gaýdýaň pul gazanmak üçin, 200 dollar üçin. Ýöne şul bütin ömrüň bähbidi birden geler ýaly hereket etmersiň. Sebäbi seň aňyň oňa baranok entek. Sebäbi seň jemgyýet düşünjäň şeýle bir pes, ýok. Düşüneňok. Sebäbi seň bagtyň, seň çagalaryň, dogulmadyk çagalaryň, häzirki çagalaryň, ene-ataň bagty ine şu ýerde ýatyr. Biz şoň depgiläp ýörüs bilmän. Şonuň üçin indi hemmeleriň düşünjesi bir bolup bilmez, dogry. Ýöne haýyş sizden düşünmeseňizem aktiwistleri gollaň. Aktiwistleri gollap şolara daýanyň. Şu aktiwistler sizi hökman bagtly durmuşa alyp gider. Şolar risk ederler, şolar türmä düşerler, şolar urarlar, şolar öldürerler. Özleri boýun alýarlar. Ýöne gollag bolmansoň biz hereket etmeli. Gollaň indi, indi bes, bes ediň. Indi namart bolmalyň. Indi namart bolsaňyz özüňize namart bolýaňyz. Aktiwistler namart bolanok. Diňe özüňize. Diňe öz durmuşyňyz gowulanmaz. Haçana çenli para berip ýaşajak bolýaňyz. Haçana çenli şul ýaly gül ýaly Türkmenistan döwledini türmä öwrüp içinde ýaşajak bolýaňyz. Bu sorag Berdimuhamedowa däl, bütin halka. Şunuň bilen men gysgajyk efirimi gutarýan. Eger-de maňa soragyňyz bolsa ýa-da nägila bolsaňyz meň diýen zatlarym bilen kyn görmän, tankyt tapawudy ýok, edebi dilde ýa-da halkyň dilinde sögmän ýazyň men hökman jogap bererin. Sag boluň hemmäňize Taňa ýalkasyn geljeklere çenli duşuşyklara çenli sag boluň.